Dünyada koronavirusdan ölen adamların sanı 1 milyondan geçti. Bu sanın 20 götürümünü Birleşen Ştatlarda virusdan ölen adamlar emele getirýän bolsa, onu Braziliya, Hindistan ve Meksika idarlayar. Bütün Dünya Sağlık Guramasy ölenlerin hakyky sanynyň resmi sanlardan has köp bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň adatdan daşary ýagdaýlar maksatnamasynyň ýerine ýetirji direktory Michael Ryan sancym giňden el ýeterli bolmadan odol ölenlerin sanynyň 2 hesse artmagynyň mümkindigini aýtdy. Ryan virus bilen keselleýänleriň sanyny gözegçilikde saklamak üçin bar bolan öňüne alyş çäreleriniň ählisiniň ulanylmalydygyny hem bellidi. Not just test and trace, not just clinical care, not just social distancing, not just hygiene, not just masks, not just vaccines. Do it all. And unless we do it all, the numbers you speak about are not only imaginable, but unfortunately and sadly very likely. Ýewropa Birleşiginiň Saglyk Komissary dümög mövsüminiň goloýlamagy bilen potensial goşa keselçilik barada duýdurdy. Iki virusyň bir wagtda ýaýramagy saglyk ulgamlaryna 2 hesse agram salmagy, her bir keseli anyklamakdaky kynçylyklary we ikisine de ýolugan hassalar üçin töwekkelçiligiň ýokarlanýandygyny aňladýar. We cannot lower our guard. This crisis is not behind us. Moreover, autumn and winter are the time of the year for more respiratory illnesses, including seasonal influenza. To prevent what could potentially be a lethal twindemic of COVID-19 and the flu, which could overburden our health systems and lead to more loss of life, we need to increase the coverage of vaccination rates. Saglyk saklaýyş resmileri mögsümleýin töwekkelçilikleri garamazdan koronavirusyň öňüni almak üçin ulanylýan arasaçylyk çäreleriniň dümögiň ýaýramagyny adalçaga meňdeýändigini hem aýdýarlar. Bir derňewde Ýaponiýanyň Fuji Film kompaniýasy tarapyndan öndürilen virusa garşy dermanyň COVID-19 hassalarynyň keselden açylmak dikeldiş wagtyny azaltýandygy görkezildi. Favipiravir hökmünde hem satylýan Avigan dermany agyr alamatlary bolmadyk näsaglaryň virusdan placebo toporunak hassalar üçin 15 gün bilen deňeşdirilende 12 güniň içinde dikelmegine kömek etdi. Bu derman geçmişde gyssagly dümög bejergisi hökmünde ulanylypdy. Ýöne onu COVID-19 hassalarynda ulanmak üçin entek tasdiknama alınmady. Financial Times gazetiniň habaryna görä, Beýik Britaniýa meýletinçilere Bill Kaslaýyn koronavirus ýokuşdurulýan kliniki sancym synaglaryny geçirmek baradaky planlary tasdiklady. Bu synaglaryň ýanwar aýynda Londondaky karantin desgasynda başladylmagyna garaşylýar. 3-nji tapgyr vaksina synaglarynyň aglabasynda sancym ýa-da placebo alan meýletinçiler bir näçe aýyň dowamında gündelik durmuşynda virusa sezebar bolmak bilen ýüzeye bolýarlar. Meýletinçilere gözegçilik aslında infeksiýanyň gönden göni ýokuşdurulmagy sancymyň olary goraýandygyny ýa-da goramaýandygyny bir näçe güniň ýa-da hepdäniň içinde görkezmek arkaly prosesi çaltlaşdyryp biler. Britan resmileri synaglarda haýsy sancymlaryň synagdan geçiriljekdigini heniz mälim etmediler.